Mün gaýgy bir iş bitirmez. Mün gaýgy bir iş bitirmez nakaly, insany ruhu çökkünlükden, gorku we aladalaryň girdabyndan çykaryp, ony anyk herekede, zähmete we erjelige urup durýan iň güýçli durmuşy pähimleriň biridir. Gaýgy gam, alada we gorky diňe adamyň aklynda hemde kalbyna bolup geçýän emosional ýagdaýlardyr. Bir mesele barada näçe köp samrasaň hem, gorksaň hem ol mesele öz-özünden çözülmeýär. Mün sany gaýgynyň bitirip bilmedip, iň kiçijek işini hem diňe bir sany anyk we batyrgaý ädim bitirip bilýär. Nakıl adaba alad etmek besetde işe başla diýen sargydy berýär. Gaýgy etmek adamyň iň gymmatly baýlygy bolan wagtyny we durmuşy energiýasyny ogurlaýar. Adam alada batdygyça gahrmançylykly we dörüjlükli pikirlenmek ukuyuny ýitirýär, ruhdan düşýär. Şol gaýga sarp ediljek energiýany anyk bir meýilnama, zähmete we çözgüde gönükdirseň, iň çatrykly meseleleriň hem dugunu çözüp bolýar. Bu nakıl insana durmuşyň synaklaryna garasynda agramly we sabrly bolmagy öwredýär. Bolup geçen ýa-da bolup biljek kynçylyklara döz gelmegiň ýoly, üzünlüksiz gussa atmak bilen näle, akly bilen oýlanyp, sabrlylyk bilen zähmet çekmekdir. Eline iş alan adamyň kalbyna gorku we gaýgy ýol tapyp bilmez. Nakalyň gysgaça saryp, durmuşda kynçylyklar hem işe bolar. Ýöne olaryň çözgüde gaýgyda däl, eýsem hereketdedir. Alada adamyny zähmetden galdyrar. Zähmet we anyk iş bolsa maksady ýetirer. Merhaban dostlar, bu kontentimizde size ýetirjek maglumatymyz şulardan ibaret. Indiki videolarymyzy duşuňyzdan geçirmedi ýaly ýaýly media sahypamyza agda bolmagy unutmaň. Janyňyz sag bolsun. Hoşça bolun.